diýip prosta geň galyp bilýär-de, Waý dur dogan, näme üçin Beýdip çekilerin diýip. Hawa. Bolaryn diýip. Hany, hany maňa diý, hany şuny. Waý dur dogan diýip maňa diý. Waý dur dogan. Emosiýa beräý. Waý dur sakla şuny sakla. Ony otur, dur sakla da. Emosiýa. Waý Ýokmy ýürek zat, ýok sende. Bar bolsa şu wagt adam külün çykan uruçylar-ow. Waý dur dogan diýene, geň. Içiňde. Maňa diý. Waý dur dogan. Şeýdibem bir saç çykaryp bolar. Şeýdibem bir saç çykaryp bolarmy? Gaty Jadyň duýup diý. Waý dur dogan. Waý dur dogan. Hawa. Beýdibem bir saç çykaryp bolarmy? Hasam beterini. Ýene. Waý dur dogan. Beýdibem bir saç çykaryp bolarmy? Dur dogan. Hawa. Indi gorjak bolup diýşini, gorjak bolup çaňy otyrka, çaňy oturan, näme edip gördüň o diýýän, çaňy otyrka. Waý dur dogan. Näme? Şeýdibem bir saç çykaryp bolarmy? Ha, işçi hat boldy. Mähriban dostlar, täze wine palçy 3. Amanjan, Aman. Palçy 3. Ýagşy geýinip otyr palçy. Üstün arzuw edýän. Beýdip oturan o ýa şaýdan. Palçy 3. Palçy 3. Sag bolsun aýdýan. Aýdan ýa. He, o da bardy. Men düşürmedim hala. Hemen aýak geçip Ýa-da ýüzüne aşak. Dost hormatyna sag bol. Şeýdip hyzmat ediljek. Taşlan bereket artsyn. Evet dost, ertir nesip bolsa ägirde syýomkamyz ha. Şuňa şuňa diýip bäri geçiräýeli. Howlukman şular diýip bolsa. Şular ýa obedem iýdik bärde, ujnam iýdik. Saboýam bolar. Berekediň artsyn, toý üçin ýasasyn. Iň aşagyny tikmän gitipdirin. Ilde tikip Gelişýärkä geýmeli. Dişiňden geçýärkä iýmeli. Giden zat üýşürişdirip ýygnap oturmaly däl gaý bäş günlük ýalançy dünýe. Bu gün bar, ertir ýok. Şonuň üçin kekirdejeňden geçýärkä gowja-gowja zatlar iýmeli. Üstüňe başyňa gelişýärkä-de geýmeli. Ýöne men kän geýinmäni halamok ýöne arada üç dört sany podpisçigimi bilemak geçikitip barýanyň birimi ak köýnegiňi çykarda ak köýnegiňi çykar iş boldy. Indi ýöne günde bir köýnegimi geýip bir iki aý ýaly şeýdäýmesem öwünýä diýmäň ýöne. Maňa neudobno bolýa şeýdip geýinip gezsem. Maňa ştapylda oturyp işlesem gowy bolýa. Oňa-da düşünýän düşünýär, düşünmeýän düşünenok. Köýnegiňi çalyş diýip özüni öldürdi birki sany. Şoň üçin ine, çalyşdym köýnegimi. Siziň bir içiňiz rahatlasyn. Boldy. Alo. Alo. Ow, salowmaleýkum. Gowmy? Ow, ýagşy, gowmy agam, ýagşymy sag? Turduň sagmy? Hawa, Hudaýa şükür. Öýdediňmi? Hawa-laý agam. Bar indi boşanda jaňlaşyň. Bar agam. Boldy. Beýdip oturan-ow ýa şaýdan. Üç. Alty üç. Ýakynda çykýar nesip bolsa. Näme çykýar? Parç 3 çykýar. Gowy görýän gyzyňyza hiç haçan şu zatlary etmäň. Ony dünýä getiren enesine sögmäň. Enesinde günä ýok. Geçmişini ýüzüne urmaň. Şeýle geçmiş sizde artygy bilen bar. Ony başgalaryň ýanynda kemsitmäň. Zyýany ýok, ýalňyz wagtyňyz azajyk ursaňyzam. Iň esasysy hyýanat etmäň. Gyzlar hyýanaty bagyşlap biler, ýöne ýadyndan çykaryp bilmez. Wah, şu zatmy? Hä, kameramy? Hemme telefonda ýok o zat. Ana! Hemme telefonda ýok o zat. Meň telefonymda bar o zat. Galýa düşýä meň telefonymda galyp galdyr. Galdyr. Bam galýam şon ýaly zat telefonyňyzda galmanjyk geçer. Meň telefonymda galýa on ýaly zat. Wah görkezip bilemok şo telefonyň ýokarsyndan galýa şo zat öwüp otyryn bulara. Mähriban myhmanlar, ýörite şu taýda men bir aýdym aýdyp bermekçi. Bul aýdymy men Çelekens, Çelekenli Ramazan diýen oglandan öwrendim. Diňe şol aýdýardy bul aýdymy, ondan soň hiç kim aýdanok. Maňa şul aýdymy sowgat goýup gitdi. Aýdymyň ady, hawa, aýdymyň ady Proşşaý, parowozik diýilýär. Hawa, neme, türkmençe hoş gal. Parom. Gaty gowy aýdym. Şul aýdymy men ilkinji sapar şu taýda ýerine ýetirýän. Diňläň. Lezzet alyň ýöne uzagrakdyr birazajyk neme ediň özüňiz nastroýit ediň agalar janyňyz sag bolsun diňläň lezzet alyň. Aýdym gutardy. Hoş gal parawozik dagy. Hany? Açdym internetimi, at, açdym. Indi öz podpisçiklerimi şeýdip özüm köpeldäýmesem. Etjek boldum Meň öz ýanymdaky oturan adamlar meni podpisat etmändirler, özlerem TikTokda oturýarlar. Nähili bolýar bu zatlar? Kim jogap bermeli bilemok. Kim jogap bermeli şu zatlara? Aýallagan VPN-iň öçügä janly. Hemme zadyňy ýakyp getiräýdä. Aga aglap gülkä gülüp bilmeseň, köýnek deý kirlärmiş adamyň kalby. Öwünmesini taşlap akyl satyp başlapdyr diýmäň. Prosta şu wagt öwüner ýaly zat tikmämsoň öwünemok. Bomba bir zat tikjek nesip bolsa özüme. Özüme tikip otyryn. Çykaraýyn şo köýnegi. Hezil edip öwünjek-ä. Hezil edip öwünjek. Bir armandan çykjak-a öwünip-öwünip-le. Gulagyňyzyň perdesini açjak nesip bolsa. Garaşyň howlukmaň. Aziz adyň Gülaýym. Sikim saňa bulaýyn. Eger maňa gelmeseň, wagzalda kowalaýyn. Aziz adyň Aýçelek. Men seni siksem gerek. Eger maňa gelmeseň, ot galyp ölsem gerek. Hiç kim fasonyňam soran däldirler ýöne özüň. Sorady bir gyz. Tiktokda wideo goýjak bolup bara bahana. Goýaýda Hudaý saklasyn ýalan sözläp gören çaga däl. Seredile pagonjyk. Al onda. Ýeň çagaşyňada özüne 70 santi gerek şu çagaş ýeňe. Aşagam uzyn däl bir trapesiýa. Ýaman köp wagtym aldyň ok käkilik. Annadurdy men seni ýüregine basdyraryn.